Salam Türkmen vatandaşlar, salam mehriban iyileşler. Biz şuun gelin gıydılar bolup öz aramızda Türkmenistan barada bolup geçen Türkmenistan'daki wakalar barada öz ara gurrun geçirmekçi. Bugün yine gurrundaşlığımızda koşulayan Fatma Doğun, Sehra var, Cemal var, Bremen. Onda gelin gıydılar salam hemmeňde. Salam. aleykümselam. Ve aleyküm selam vatandaşlar ve gelin gıydılar. Salam. Aleykümselam. Olguçar Salam. kızlar, vatandaşlar. Salam. Hemmeňizi hoş gördük. Bugününe Hoş bulduk. bizine şuun gelin gıydılar bolup öz aramızda gepleşik geçirmekçi. Onda näme şuunki gepleşigimizi biz Türkmenistandan gelip bolşan habarlar barada we şol biziň ýoğulun çempion jigimiz oglumuz Süleyman barada hem birazajyk durup geçeriz. Bolýan wakalary bolup geçen wakalar barada biraz agzap geçeliň. Onda näme häzirki birinji sözü biz Cemal Doğanmaza bereliň. Cemal baş üstüne aýdyp beriň. Türkmenistan'ın ýagdaýlary barada habar alyp otyr. Doğan garyndaşlarymyzdan agyr ýagdaýda hem diýse şu Süleyman oglumyzyň wefat edendigi barada bu çempion oglun enesi atasy haýyş etdi, ýokary uramalara çıkın diýe bizim Türkmenistan'ın içinde etdirecek radymyz ýok, bizi hiç kim dinlän ok diýer. Ya kömek edin diýip sizden haýyş edipdir. Olya çarýyna size aýratyn sizden de haýyş edýär. Bütün ähli Türkmen halkyndan, Türkmeni özbegi ýok, herkesten yardım isläp ağlıyor. Şoň üçin çykyş etmek zorunda galdyk. İnşallah milletimiz agzybirlik bilen bu adalatly zalymlary adalatly tapar. Adalet ýerine tapar. Nesip bolsa, zatlar beýle goýmaz. Fatma, Doğan näme aýtjak zatlaryň bar bolsa, goşjak gadyň bar bolsa şu bagatda. Hava kızlar, yine bu gynançly vaka bizim vatanımızdaki hemme halkymyzy, daşar ýurtdaky halkymyzyň hemmemizin ýüremizi yaman paramparça etdi da, yaman gynançly vaka eken bu. Oğlumuzun edenlerini görüp, gözümüz bilen mene görüp, ene hükmünde de benim Allah razı olsun dersem çağım var. Yaman gynandım, yaman hiç yatıp bilmedim. Näçe günde bu oğlanın şeyle edilip öldürülenini gözüm bilen görüp de pahır yatan elleri bilen hiç kime deyzesi gelen yok da şu özünün bedenine bilýän onu urupdyrlar şu uralamy üçün o çağa eline hiç kime goýdurasy gelen yok bedenine. Yaman gynandım men ene hükmünde de özümün çağam ýaly bu nädi bu çağany yaş çağa bu perişte ýaly çağany nädi beýle etdiler nähili buların yüreği nämeden bu urulan adamların men hiç düşünüp bilem yok. Yamanam gaty gynaldım. Hemme enelere meniki ýaly gynanaldy. Ýöne bara bu çağımız bir sanyny görenimiz bol. Näçe sany şeýle çağlar gidendir. Näçe sany çağlar öldü. Bir avtobus çağa öldü diýip eşitdik biz wagtynda. Ýöne kaçan şol bolany men ýadymda ýok. Ýöne men ýadymda şu çärelerde hem şu ýaly çağlar, bir avtobus ölen çağlar men özüm için şonu duýandım. Ýöne bara gözüm bilen gördüm bu bir sany çağını şeýle ezip perişte ýaly çağını hep tap bilem ýok bu adamlara näme diýeceğim bilem ýok bilýäňizmi? Bu wakany bara biziň duýgudaş adamlarymyzyň kömegi bilen bu wakany bütün dünýä ýaýratdylar. Rus dilinde, türk dilinde. Men şol adamlara hemmesine sağ olsun aýdasym gelýär. Ýene bir zat goşasym gelýär da adamlar, vatandaşlar, eziz doğanlarım diýende hiç bu beýle bir fark bolman. Bu çağa bara, çağaya bizimki hemmemizin çağımız, hemmemizde çağa var. Biz bu çağlarımız üçün berde işlep ýörekmiz, hemmemiz. Etmeli, bolmaly däl biz bu böyle bir fark. Vatanımız ol, bizim öy ocağımız o yerde, çağlarımız şol yerde, vatanımızda.
Bugün bu çağa olsa erte yine bir çağa. İzi gutaran yola bu kan dökmenin izi gutaran yok. Siz bir zade oylan bir azrap olsam da bizim vatanımıza o. Sonra çağlarımıza var. Yatıp bilim olmaya ki vakti kellene dakılsa da şu edilen işler, görülen zatlar ya adam yatırıp bilen yok. Men uyap bilen, uhlap bilen mi gecelerine. Şu eden adamlar nehli uhlap, nehli yatıp turyalar men Toğad astafırla diyen de hayranma şu adamlara. O çağını ne edip elin senin vardı 14 yaşındaki çağını şeyle vurup öldürmek. Ne demek buna? No. Düşünem yok. No. Tolgunyam da biraz yadıma düşüp ne diyeceğim bilem yok. Davamağım dolup neçe gün yatı bilem yok. Ben şu çağı her bir gözümün önünde. Böyle bir fark olmam. Ben yine de bir gezek adyan da şu sözümü azıcık olsam bir vatanımız için, çağlarımız için göreşeli. Şu çağların, ölen çağların kanı yerde kalmasın. Şu çağların kanı için biz cevap vermeyini talep ediyoruz. Ne hükmünde ben talep ediyorum. Şu çağının kanı döküldü. Şu çağının kanı döküleni için, başka çağların kanı döküleni için, başka vatandaşlarımızın ne cisanısının kanı döküldü orada. Ne eziyeler orada adamları, vatandaşlarımızı. Şoların zulmü için biz talep ediyoruz. Şu zatlar için cevap versinler. Eden adamlar. Adalatı yerinde bulunsun. Adalatı biz talep edeceğiz. Böyle zat olmalı değil. Hiç kaçan. Her zatın sonu var. Her zatın nokadı var. Bester'inde Bester eden adamlara yüzlenyer Bester. Bütün dünya gördü bizi. Bütün dünya eşitti bizi. Sizin eden işinizi hem de dünya eşitti, gördü. Ama Bester çağlarımızı ezmeyin. Şimdi sizin gücünüz çağa yetti mi? Utananız yok mu siz? Sizde de çağa var. Sizin edeninizi çağınız çeker. Onu da yadınızdan çıkarma. Bu dünya tegelek yer şarı. Her bir gün buna gelse ertir sizin başınıza gelirler. Onu da unutma. Ama siz Bester size diyen yeter artık. Çağlarımıza elinizi ayırın. Vatandaşlardan elinizi ayırın. Zulmünüzü besedin indi. Sizi bütün dünya duydu. Sizi bütün dünya gördü. Kimliğinizi, özünüzü görkezdiniz kimliğinizi. Yine meşhurda, yine hükmünde şu zadı sizden talep ettiyen. Yine bir gezahattan talep ettiyen. Bu çağımızın kanı yerde kalmasın. Aziz vatandaşlar, çağlar için göreşeli. Katı doğraydı. Ben yine şu zatlarımı açtım Olga Çarıyevna. Katı doğrayı katı. Bana şey verelim. Ha o. Aydı ver ne mi? Diyecek boşluk şeylerim var da yine bir enen ölse, atan ölse kabullanıyorum. Ya yaşı gidiyor, ya adam karramalı ölmeli. Yani öz çağını elim bilen toprağa vermek o hiçbir zaman enenin atanın içinden çıkmaz. Ya o ne edip sen oğlum şampiyon olacak. Bizim hem oğlumuz spora katmıyor yani. Hıvıs yok içimde. Bir onu bize neme yok diye de adamları var ya ruhu taydın çok ördüler. O yüzden ecesinin de ağlap men gürleşen de ecesi bilen mümkünler ağlattır şey. Toprağı verende nazara koyanda amanet de koydum diye. Şunun diye analizlerini alıp diye son yukarı kurama sesini yetirin diye indi bu zalimleri dur diyme vakti geldi. Ya bugün onun başında var bizim bugün yeni bir gün bizim başımızda var. Biz de Özbek Türkmen'de hiçbir zaman Doğanyalı olup katlaştık. Birbirine düşman ediyor. Mesela onu öldürüyor Türkmenler diyen adı var. Sonra Özbek Türkmen mi olacak? Biz ağzı birliğimiz bozasımız gelmiyor. Biz 5 doğan 5 velayet yönü prezidentimiz 3 milyon 5 milyon halkına ağzıyı saklap bilen bize var adaletli şu cevap verdin. Şu oğlanın kanı yerde kalmasın şu an Torgunyan nehil getireceğimi bilemezdi. Adalet yerini tapsın. Sonra öyle
Bularda bir yeni bir düşünce oluyor da men sen özüm öngördüm. Bir öldürdü, 2 sanık kıydı onu. Başka bir küçücük bir ya onu kuturun özü oğlunu türme attılar. O da uzak yaşamadı, türmede ölüsü geldi. Men özüm şunu gözlerim bilen gördüm. Onu öldüren 2 doğanı öyde damağını çarptılar kıyızın. Aynı o da şu könlü işte. Ama başka bir yerine koyuverdiler. Yani biliyor kimin öldüreni. Bu ne Süleyman'ı da yapanın kim dediğini bunlar biliyor. Bilerek el bilen yaptırıp oturuyor. Eğer ki neyle şikayet ediyor düşünüyor. Biz bir taraflık devlet diye. Biz bir tarafın İslam yok. Şu prezidenti de İslam yok. Diyene adalet yerini tapsın şu tamam da oluyor. Geplemeye söz yok. Hem ehli milletimizden hem dönem isteyen ağzı yerleşelim, ayağa kalalım, şehitlerimizin kan yerde kalmasın, adalet yerini tapsın, prezidentimizden istemeyiz, gitsin, yolu açsın, diyeceklerim bu kadar. Şu geplemeye tapamakta bu kadar. Doğru düşünýän, bakarda onu düşünýän. Hani Men aýdaýyn öyle. okey. Men bu videolar nime çykanda Süleyman jygymyzyň çagamyz bolýar. Eştemde men işledim, ören gynandym. Diýmäge sözmem bolmady, näçe gün ýatpam bilmedim, ağladım sen özüm. Üç çağan ejesi. Hem son komentarlar okap başladım, kim näme ýazýar. Ören täsir edende biz köp bir näçelik aýtdyk, ýani Cemal gelinjemiz aýtdy. Şol oglançygyň milleti bar ady, özbek diýip aýdypdyrlar, gurrun edýärler. Ýöne biz eger adam bolsak, biz hemmemiz Allah Taalaň dörreden insany biz şeýle pikir etmeli, tapawdy ýok, biz adam diýip pikir etmeli. O özbek bolsun, tatar bolsun, mongol bolsun, Xitay bolsun, o tapawdy ýok, hemmem o çağan günäsi ýok. O görüşmäge öwrenipdir, utasy gelýär, o çağlaryň hemmesi şeýle. Bu naýdasym geldi, onuň neme özüm mejik bolup işlemsem, men bir hili düşünmän galdym. Nähili tapawdy ýok. Sen balnitsa bir pasienti getirseler, ol negr bolsun, nädemedir faşist bolsun, tapawdy ýok. Sen mejik hükmen şoňa kömek etmeli we ýaşar ýaly mümkinçilik döretmeli. Bular bolsa o raýona git, bu raýona git diýipdir. Misal bilýän Şwetsiýa bilen hiç deňeşdirip bolmaýar ýöne men başga bir şäher Şwetsiýanyň günjegine gideýin. Ýöne men çağama bir zat bolsa olar hökmen samolyot diýdi, vertolyot diýdi getirýärler, kömek edýärler. Ýöne gynansak da biziň ýurdumyzda, watanymyzda, Türkmenistany hiç bir çağalaryň hak hukugy işlän ogam, pikiremeden oklar ýoksam Birleşmiş Milletler Uramasy bir ýam o kanunlary uje belki köpsi başga ýurtlarda da nemeden okdur ýöne bizde hiç işlän ok ol kanunlar. Misal üçin diýili köp adamlar çağalaryny watanyny goýup öýleri işlämäge başga ýurtlara gitdiler. Soňam öýlerim görüşüp bilen oklar bir näçe ýyl, 10-15 ýyl ýa 5 ýyl, 2 ýyl tapawdy ýok. Çağandan bir ay, bir hepde aýry bolmak ören kyn. Bular bolsa aýlap, ýyllap görüp bilen oklar çağın. Olam erwesat nähil tarapdan çağlaryň psihiki tarapyndan ören erwet täbäbi ol ören täsir edi, ene mährini, ata mährini gören oklar. Olam ulakan problemi bolýar gelecekde sebäbi ene elmedamy çağan ýanyna bolmaly. Soňam ýene de bir zat okudum, ol biz oýlap bir gezek çykyşam edipsin, şu çağlar bagy barada, köp şäherlerde ýok bolýar-da, sebäbi bir o ýerdim näme çärçewde, ýani
3 tane çağa yanıp ölüpdirler. Täbi ejesi işleme bolupdyr. Bir aýalym serediýän eken çağlaryny, olaram yanıp ölüp gidipdirler. O näme anlaýdy? Çağlar gaýtam sadykda bolmalydy. Çağlar bagyny töýs. Täbi ejesi işleýän bolsa, dädesi seredip bilmeýän bolsa, olaryň kiçik çağajyklar ekeni yanıp ölüp gidipdirler. Ören gynynçly. Gün-günden köp zatlary ýazýarlar, onuň ören erwet täsir edýär. Men düşünüp bilemem bu adamlar nähil ýüreg daşdanmy özleriniň çağalary bar, o nähil bolýar. Men çağam çağa, sen çağaň çağa däl, milletin başgamış ýa dini başga ýa renki beýle bolmaýar. Hem biz ýene bir gide gaýtalan, biz Allah Taalaň göreden insany hemmelerin çağalary biziň çağalarymyz diýip pikir etmeli. Hem vatandaşlarymyzdan tapawdy ýok, tire taýpa ýa bolmasa millet haýyşdymy hem de talap edýän çağajyklarymyzyň geleceği üçin biziň akdyklarymyz, çoğuluklarymyz o taýda öňe we sörýärli. Hem mara biziň nesilimiz dowam ederýärli, biz görüşmeli, bolly sesimiz çykarman oturmaly däl. Hem ses çykarmakda däl hereket etmeli diňe. Sesini çykarmaly da hereket etmeli. Çağalaryňyza öwretmeli, öz hak hukuklaryny olaram bilerýärli. Tinanşmaly. Sağ olun. Sağ ol, Sehra. Pikirlerin üçin gaty minnetdar. Yine şu gelin gyzlaryna siziň aýdan diýenlerinde menim öz sözümi goşmak isleýän. Hakykatdanam biz hemmämiziň çağalarymyz bar. Adam aýal maşgala çağasyny 9 aýlap götüren soň, onu soň kemala getiren soň 4 ýaşyna ýetirip insanyny da bir adamyň bir haýyn biriniň öldürmesini sen islermiň? Sen öz çağaň şeýdip başga ýeriniň öldürmesini sen islemersiň. Bunu men düşmanyma da şular ýaldady başyndan geçirmesini islämok düşmanymyň. Ýene de bir aýtjak zadym, şu mektep internatlar var Türkmenistanda. Bul hökümetde kanun işleyen bolsady, eger işleyen bolsady, şol çağa mektep internada yerleşdirilen günden başlap, şo ýerek bismillah aýagyny basan günden beýle tä eline şol mektebiň attestadyny, diplomuny alyp çykýança şo ýeriniň direktori hökman suratda başı bilen kellesi bilen jogap berýär. Her bir ädimine, şo çağaň her bir ädimine jogap berýmeli. Onuň Süleymanyň garnaşlarynyň ene atasynyň diýen zatlary, aýdan zatlary hökman suratda daşary ýurtlary ýaýradyň diýip haýyş edipdir. Oglumyň öldüren jenayetkarlaryny hökman tapyp bermeňizi haýyş edýäni bildirenipdir. Oglumy toprağa amanat tapşyranlaryň diýip aýdypdyr. Haçan gelip haçan watana gireňizde nizavисимый bir garaşsyz patology anatomlary bolýarmy ýa isledewçiler bolýarmy, şu zatlary analiz edip gabyryny täzeden gadyp ekshumasiýa etmäge ruhsat berýändiginem aýdypdyr. Bu zatlary biz hakykatdan enesi atasy şu zatlary ruhsat berýän bolsa, biz bu zatlary beýle goýmana hakymyz ýokdur. Türkmen milleti bolup bizim hakymyz ýokdur. Türkmenistanyň raýaty bolup bizim hakymyz ýokdur. Şu zatlara göz yummaga. Şonuň üçin armanly giden oglun, ene şu 14 ýaşly Süleyman, şu dünýeden armanly giden oglun, sebäbi onuň etden goýsamlary gaty ul ekeni, öňüne görýän goýan planlary, goýan maksatlary gaty ul ekeni, dünýäniň çempionu bolmak isleýän ekeni, bu islegi kim onuň elinden alyp biler? Kim onuň elinden alyp biler? Ýa-ni haýynlar elbetde
Şol sebäpli bu zatlara biz gözüm yummamız gaty güne pik pasap edýän. Gaty güne gözümüzi yummak diýmek bir hiç bir zada sığýan zat del. Şonuň üçinem gelin gyzlar men ene sizin ene bolarak sizden hemmeňizden haýyşym bütün Türkmenistanyň enelerinin, ejelerinin, mamalarının hemmesinin hem haýyşym daşary ýurtdaky oturan ýaşaýan ähli ýa-ni Türkmenistanyň raýatlarynyň ullukan haýyşym dymmaň bu zatlary näçe dünýä ýaýratyp bilsek şonça gowy. Men ýene bir zat aýtmakçy, şu täze kanal açdym. Bu kanalyň intek ady belli del, adyny özara bir maslahat edip goýýarys. Ondan soň şu ine birinji gepleşigimiz bolar. Bu gepleşigiň aşagyna da link bilen şu dünýä bütün dünýä ýaýran şu Süleyman baradaky ýaýran materiallaryň hemmesiniň linkini goýmakçy. Onu siz hersine basyp görüp bilersiňiz. Ýene bir zat goşmakçy şu ýerde maňa diýdiler, bir näçe günler men dymp oturdum. Onuň halk pikir etmesin dymp otur hiç zat eden ok diýip onuň maňa ýüzlendiler. Senem eden işleň barada näçin aýdan ok aýdyp ber halka diýdiler. Bolmasa hiç zat edip etmän oturan ýaly el gowşuryp oturan ýaly görnýän diýip maňa şular ýaly kritika da dälle teklip görnüşini aýtdylar. Menen şu ýerde bir gysgaça aýdyp geçeýin. Geçen tapar şu New York'ta etmeli 5-nji gün etmeli fevralyň 19-ndaky protestimiz goý bolsun edildi. Howa maglumatlary sebäpli erbet gaty gar ýagdy berdi. Hiç ýyly düjeniýe bolmady. Edilmeň ýaşaýan töweregimde. Ondan soň biz şol protesti, şol piketi fevralyň mart aýynyň 5-ine geçirdik. Olan 5-nji güne düşýär mart aýynyň 5-i. Onuň soň ýene de bir aýtjak zadym. Şu protestlere o ýerde geçirer ýene şol oglanjyň ýa-ni gerekli portretleri ýa-ni plakatlary hemmesini hem taýin edipdim. Ogun gar ýagal sebäpli gidip bilmedik. Birim şu jurnalistlaryň üstü bilen korrespondentlaryň üstü bilen elimizden geldigiçe ýaratdyk we ol jurnalistiň öňünde men ullakan taňrykyny aýdýan başmerýän kömek etdi, ullakan kömek etdi, adynam aýdyp geçeýin. Ruslan Mätiw onuň ady. Şonuň üstü bilen bütün dünýä ýaýratdyk diýip aýdyp biljek. Birem şonuň üstü bilen maňa şu telekanal Rossiya telekanalynyň daň bilen ýer bilen jaň edip interwýu aldylar. Olam 360 kanalyň ady. Soň Aziya kanalyny jaň etdiler. Bir korrespondent Türkiýede ýaşaýan ekeni. Ine şeýdip Instagramlary, Twitterlary, imolary, TikToklary başga köp ýerlere ýaýratdyk. Hem şol gyrada galman bize goşulan ähli ýaýratmaga kömek eden ähli ýaşlary, türkmenleri, aktivistleriň hemmesini şu ýerden ullakan taňrykasyny aýdýan integam dowam edin adamlar oturma bir ýerde hökman dowam etmeliler. Bu zatlar beýle galmasyn. Bu Süleyman oglumyzyň nähap dökülen gany jerde galmasyn. Ene men başym dik bolsa, hawa başym dik bolsa men bir ýerde oturmaýan elim gowşuryp mydama hereketde ene şu zatlary aýtdylar, ene şu ýerde men aýdyp berýän size. Onda näme gelin gyzlar şu ýerde bize gepleşigimizi tamamlaýsak näme görýäňiz? Ya aýtjak goýjak zadyňyz barmy başga-da? Yok ol geçerliyim. Bol ya. Cemal aýtjak goýjak zadyň barmy? Bir de ne aýtjak bolýan zadym Türkmenistanyň polisiýa tarapyndan urulup
son ýaly bir ziýan görseň, hiç bir zaman doktorlar teretmeýär. Teredenok. Ol men özüm köp ýerde gördüm, bizim öz garyndaşlarymyzda da bolup geçdi beýle şeýler. Doktora götereninde yok. Neme ekspertten geçiriyorlar ya. Yetişmeye doktorlar yüzüne bile bakmıyor. Git okuyor beyle. Süleyman'ın Aşgabat'ta öyle olan. Belki de Aşgabat'ta gözlem olsalar belki burada umut olabilirdi. Menin şu yerde bir medisina işgari hökmününe bir zat aydıp geçeyin. Umut bolurdu diyende Cemal. Umut bolurdu emma oğlan medisina nuktay nazardan alamızda oğlan dir galayana da invalid bolup galardı. Oğlan 100% görünüyor aydıp bolacak şu bolan vakalardan sebebi ejetinin aytmışına göre çağı ölmediğinin gözü görücü yapılıptır. Yani görmeden galıptır. Bu näme diýmek? Bu eýem kelle gaty erwet travma kelle gaty erwet travma alan soň çerepi ýagny kelle çanak jaýrylypdyr diýede. Kelle çanak jaýrylan bolsa beyniň içine gan öýe, o gan öýmeden soň onu gaty güýçli professor güýçli medisina yani hirurglar, neyrohirurglar bolmasa güýçli göz doktorlar bolmasa bunu operasiýa edip bilmeýärler Türkmenistanda. Şol sebäpli beyniň içine gan öýmeli, gan öýme sebäpli çağan gözü görüjünün görmesinden galypdyr, gözü kör bolupdyr. Bu fakt sebebi öz garnaşlarynyň aýtmagyna görä ene Cemal aýdypdyr, şol ejet aýdypdyr. Ondan soňam çağa o birinciden şol birinci gruppa invalid bolup galardy, eger dir galan bolsa. Yine bir sorag başlýardy. Şol kelle çanak jaýrylmak üçin elle näme bilen şeýdip bolýar? Kirpiç bilenmi ýa demir bilenmi? Näme bilen uragdy? Kelle çanak jaýrylýar. Ne şu durda ol çağany diri goýmak üçin urmanyrlar. Bu ýerde eýem faktlar görkezýär. Şu çağany diri galyrmak üçin urmanyrlar. O çağany öldürmek üçin urupdyrlar. Demigidenden soň onu öllü diýem köçädiňdirler. Olam случайно geçip barýan adamlar sebäpli şol say sebäpli diri galýa bir 5-6 gün ýaşaýa. Onun 5-6 günün içinde de şol aýdyp beripdir de bolan zatlary. Eger ol ýanky uran adamlar onu diri galyrmak üçin urmanyrlar. Ram yeni aýtmaly öz garnaşlaryň ejetiniň aýtmagy sebäpli çağan yumurtgalaryny gaty erwet daýalapdyrlar, urulup ýenjilip yumurtgalaryny çenni ýenjipdirler. Onam aýtmak gerek ýanky aýdyşym ýaly bütün ömrüni invalidlikde geçirir eger ýaşanan bolsa ýanky ýaly kreslada ya invalidlik kreslada otururdu diýip aýdyp biljek gaty gynanyrjy menem aýdýanam bolin ketmem Tanrıya elmem Tanrıya gaty kyn aýtmak onu da biz watandaşlarymyza bu zatlar aýtmaly ýetirmeli eger men dymsam kim aýtdym ya Cemal dymsa ya Fatma dymsa Fehra dymsa ýene dymsa dymyp otursak kim aýdar bu zatlary dymmak günädir diýip hasap edýär. Şol ýerde güne adalet hökman öz ýerini tapar diýip men tama edýän. Hökman suratda Türkmenistanyň bütün hökümetden zatlary biz talap etmeli. Ne şu geçiriljek protestde hem biz hökman talap ederiz bu zatlary beýle goýmaz. Onu näme ýerde biz başlaşalım gaderly watandaşlar. Sağ olun, Taňry elkasyny dinleýäniňiz üçin. Hoş sağ olun, indiki gepleşiklemede çendim. Hoş sağ olun vatandaşlar, bizler sağ olun. Hayırlı geceler hemeňize. Hoş sağ olun, hayırlı geceler. Öyle.